Ynha, bu gün bize mälim bolşy ýaly, taryh 2017, 12-nji fewral Türkmenistan prezidentligine ses berişlik günü, saýlawlar güni geçirilip dur. Biz-de şu ses berişlige öz sesimizi bereli diýip, ertir sagat dokuzdan bäri şu taýda gelip oçurda durduk. Hawa. Emma özüm şu tak gelenden soň öz gözüm bilen hawa bir zada şaýat boldum, gulaklarym bilen duýdum. Hawa, şu taýda näme üçindir geçirilen saýlaw saýlawyň saýlaw güni metbugat habarçylaryna hiç bir habar bermele bermejekleri we habar aldyrmajaklarynyň esasy bir şaýady boldum. Bu muňa şaýat bolmagymyň hem sebäbi diňe Türkmenistanyň mediasyndan başga hiç bir medianyň çekim çekmäne ýa habar almana hiç bir hakynyň ýoklugyny öz gözüm bilen görüp, gulagym bilen duýup şaýat boldum. Men-de bu zatlary görenden soň, duýanymdan soň dogrusyny dogrusyny aýtsak, hawa, munuň bu taýda prezidente bir ses bermämiziň bir hiç bir manysynyň ýoklugyny düşündim we men-de protest edip bu ses berişlikden, ýagny konsullygyň gapysyndan yzyma çykdym men. Şu taýda Türkiýä gelen türkmenistanly zähmet migrantlarynyň aglabasy diýen ýaly köne pasportly, wizasyz, olaryň hiç biri-de şu taýda ýok. Täze pasportlysy-da gelenok. Gelmändir hem hatda, oňa-da biz özümiz öz gözümiz bilen gördük. Olaryň-da bu bu taýa gelmek gelmezlikleriniň sebäpleri-de Türkmenistandan Türkiýä gelen migrantlaryň hemmesi aňyrda işsiz bolansoň, işsiz sebäpli çöregiň el ýaljyk çöregini gazanmak üçin bärä gelenlikleri üçin we bärik gelende-de olara olaryň bul adamlar üçin ýagny olaryň prezident üçin berjek sesiniň hiç bir manasynyň ýoklugy üçin-de olaryň gelmänligini-de biz gördük we bu saýlawda häzirki meň belläp geçişim ýaly bu saýlawda umumy san şu an ses berýärleriň umumy sany sanaýsak bile barmak büküp sanaýsak-da 150 200 adamdan umumy aňry geçmejegi-de görnüp dur we gördügem ony hatda gözümiz bilen.